Türkmenistanyň Belarus Cumhuriýetindäki ilçesi Nazarkulu Şakuliýew Belarusiýanyň Içeri işler ministrligine geçen aýyň 19-nda şu haýyşnamany ýazypdyr. Haýyşnamada Belarus tarapynyň bilinmegi istenilýän zat bolsa şulardan ibarat. Türkmenistan aýda 3 uçor sapary tertipleşdirip biljekdigi aýdylýar. Ol 3 uçor sapary okuwy gutorup 2 ýyldan bäri Türkmenistana dolanyp bilmedik talipler üçin maksat edilendigi bellenilýär. Olaryň daşynda galan talipleri bolsa gaýrat edin, häzirlikçe olar ýurduňyzda galmaga dowam etsin. Elimizden gelýäni aýda 3 uçor diýip Şakuliýew tarapyndan haýyş edilýär. Bu haýyş arzasynyň ýazylmagynyň sebäbi bolsa Belarusiýanyň içeri işleri Türkmenistandan ýollaryň açylmagyny talap etmesinden gelip çykýar. Türkmenistan tarapy hem öz gedeginde göz boýawçylyk edip aýda 3 sany uçor goýandygyny aýdýar. Belarusiýadaky okuwy gutoran taliplerin başga-da möhüm meseleleri bar. Ol hem soňky ýylyň okuw tölegini bank arkaly geçirip bilmänlikleri sebäpli diplomlar okuw tarapyndan berilmän saklanylýar. Taliplere diplomsuz görnüşde ýurtdan deport edilme howpy awanýar.